Deňiziň gülküsi. Seň ýüzüň gülkünç. Sen menden beter gülkünç. Ýo seňki gülkünç. Ýo seňki gülküsi. Seň ýüzüň Ýüzüň gülkünç. Nirde ezbersiň, ha? Nirden ezbersiň diýen? Näme çüş? Sagatdan habaryň barmy sagatdan, hä? Näme ýuwaş? Näme ýuwaş? Sagat sekizde gidişiň-ä sen. Näme boldy? Ýuwaş bolaý. Hawa, näme boldy? Hawa. Şu wagt meni görýän dälmi? Hawa, seni görýän dälmi? Şoňa şükür et, Gülşat. Ýa men gaýtdym-a. Iki elim käşirli, pomidorly. Anan Gülşat, saňa ýalan, maňa çyn. Men aýtsamam ynanmarsyň, aýtmaýyn-daý men. Hawa, men saňa ynanamok. Ýaman ynandym-da saňa. Ýaman ynandym saňa. Atsana, unaşynan gulaklamdan as. Gulaklam ullakan-da meň. Aýdyber, aýt. Aýt, hawa. Gülşat, ol ýaly sen düşüneňok, seň başyňdan geçenok bi. Azjyk garaşsana, bir özüme geleýin-de men. Näme boldy gyz beýle, näme boldy, hä? Edil şu wagt ýuwaş bol. Näme ýuwaş bol gyz, näme ýuwaş bol, näme boldy? Şulaý ho. Geläýmediler-ow. Kim gelmeli gyz? Gülşat. Aýdasymam gelenok bar saňa. Aýt-da, näme? Mahabat. Mähribanlar! Begler ýoly hususy kärhanasynyň Algap brendi polietilenden hemem polipropilenden öndürilen miwedir bakja önümlerini gaplamak üçin niýetlenen sebetlerine arzanladyş yglan edýär. Boýy on bäş santimetr, ini otuz, uzynlygy 40 santimetr bolan sebetlerden 50 müňüni alana olaryň bahasy üç manat 50 teňňeden, 20 müňüni alana bolsa üç manat 80 teňňeden. Howlugyň! Arzanladyşy duşuňyzdan geçirmäň! Begler ýoly hil kepilligi. Gürşat, sen sargadyňa maňa käşir, kelem. Hawa. Alyp gelýärdim. Şu burçdan öwrüldim-ä, dym-dyrslyk. Hiç zadyň sesi ýok. Men gulagym ýetik görýän, näme bolduka diýip. Çagalaň sesi ýok, ulaglaň sesi ýok. Şäher dym-dyrslyk. Bir hili gözüň öňi agaryp gitdi. Bir ak buludyň içinden üç sany adam ýöräp gelýär. Hawa, kim eken olar üç sany adam, hä? Aman Gülşat. Men ýekeje gezek Gülşady görüp, onsoň gidäýsem diýdim men. Beh. Gülşat, ynanmazlyk saňa ýarar maňa çyn. Hawa, onda kim eken olar? Kim ol? Şo, geläýmegin ol. Kim gelmeli gyz? Ýokardan. Başga älemden gelenler. Goýsana. Bir ynanyljak zat aýtsana. Başga älemdäkileriň ýerde näme işi barmyş? Ýörite meni görmäne geldi. Nätdiň-a? A ýokardan aýdandyr-da baryp gaýdyň diýip. Hawa, onnoň? Şu maňa duşman bolsa Aja dädä duşaýmaly. Onnoň näme diýdi olar saňa, hawa? Duşa. Eý, adam diýdi. Biri çep tarapdaky diýdi. Eý, adam. Nirden gelip, nirä barýaň, eý adam diýdi. Beh. Menem, aýalym ugratdy, menem barýan, eý adam diýdim. Biz adam däl diýdi. Saňa. Adam däl eken-ä olar. Nirden barýaň? Men diýdim, öýdäki ugratdy o bazara diýdim. Öýdäki garaşyp oturanda men baraýyn diýdim. Onnoň? Näçe aýalyň bar diýdi biri. Onnoň sen näme diýdiň? Men o bir ýekeje aýalym bar diýdim, men başga aýalym ýok diýdim. Onnoň? Ýekeje aýalym bar diýdim, adam Gülşat diýdim, şyra bir hir etip gülýär, içini tutup gülýärler. Menem näme gülýärkä bular diýip seretýän-de, biljek bolýan näme üçin gülýär bular. Ýekeje diýip ýene gülýärler. Oho, ýekeje aýal ho. Bular gülýär, Gülşat, meňem dünýäm giňe gitdi, menem gülýän. Aý, özleriniň niýeti erbet däl oň. Onsoň menem, aý, sekizde näçe aýal bar diýdim. Gulşa ynanmarsyň. Eý, her gaýsymyzda 150, 200 aýalymyz bar diýýär. Goýsana, goý, ynanyljak zat aýtsana. Başda menem ynanmadym-ow. Olarda bardyr-ow. Olaň hemmesini tanaýaňyzmysyň diýdim. Hawa. Eý, köpüsini tanamogam diýýär. Sen ýigit diýdi. Gaty ýüregiň ýok eken diýdi. Adamkärçiligiň-ä nädip söz bilen aýdyberjek-ä biz diýdi. Adyň näme diýdi. Menem Hoja diýdim. Mahabat. Çaý başynda. Süýji söhbetler bilen, lezzetli tagamlar bilen, Zyýat Hil, arzuwlaryňyzdanam zyýat. Çyranyň näme diýdi, Hoja dur diýdi. Dursana, dur, dur. Başga älemden gelenler bilen sen nädip düşündiň, ä? Olaň gepine, gürleýşine nädip düşündiň sen? Gülşat türkmençe gepleýär, arassa. Mendenem gowy gepleýär-dä. Be, arassa türkmençe gürleşdiňiz-ä? Hawa, bir hili tolkun gelýär, tolkun. Ony düşündirip bolmaýar, Gülşat. Baş gürläýmegene goňşularyň ýanynda. Be. Seň kalbyň, ýüregiň gowy, seň niýetiň gowy diýdi. Ýür biz biz bilen gideýin diýýär maňa. Onda? Gideýin diýýär men saňa diýýär, 200 sany aýal alyp bereýin diýýär. Menem ýo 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 diýdim, ýo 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 aýal diýmäň maňa diýdim. Men öz aýalyma bolýan. Men ýekeje Gülşadym bar, şony görmesem bolanok diýdim. Haýyş edýän meni goýup gitsene diýdim. Men bir ýerden galaýyn diýdim. Men Gülşatsyz ýaşabilmerin diýdim. Müň urup aňlatma şu maňa diňe Gülşat gerek. Şeýle bir müň urupdyr Gülşat. Özüm saklaýbilemok. Maňa näme bolýar adamlar diýen kim siz diýen. Gülşadyň ýanyna goý diňe Gülşat. Gülşadyň ýanyna goýuň diýen. Haýyş edýän Gülşadyň ýanyna goýuň diýen. Biriniň ýüregi ýuka eken. Eý, goýuň şu Gülşadyň ýanyna goýaýyn diýip. O şeýdip Gülşat özüme geläýdi bu. Eý, bolaýypdyr. Geläýdi bu ýalyga. Entägem seni alyp gitmändirler, şoňa şükür etsene. Äkiden bolsalar näme etjek? Aýtma Gülşat. Gyý, Hoja Durdy, olar şunça sagatlap seň bilen gürleşip durup, hiç zat iýdirip-içirmedilermi? O wagt iýip-içme ýadyma düşenok, diňe seni ýadyma düşýär. Gülşatdan gitmesem bolýar ýokary diýip. Horlanyp gidipsiň-ä, men saňa bir ýer-içer ýaly zat taýýarlaýyn onda. Gaýrat et. Şu zatlar çynmykany? Ýa gyssanjyma diýäýdimmikäm? Beh. Adam gyssanjyna her zat diýjek-eý. Beh. Seň ýüzüň gülkünç Oskar. Seň ýüzüň gülkünç. Ýa sen gülkünç. Sen menden beter gülkünç. Ýa seň ýüzüň gülkünç. Ýa seňki gülkünç. Ýa sen gülkünç. Seň ýüzüň Ýüzüň gülkünç.